Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Hajy ahun ýagşy merhaba. Garwal gowda samaty. Gerekli laşyň agramy ýok diýen ýaly. Bu mekan ýadaw heý wesile bolman durdum bir iki saat intizar çekip. Näce boldy Dawutjan? Näce boldy sen geldiň? Äkiň fark etdi, ekandan fark etdi. Neden geldiň? Şimdi hem onu bilmedim kulada. Hop. Seni atamak men, hop, tamam atayım. Oy, elhamdülillah. Hacı ağam bir mesele näme kän adamlarda şu 4-5 gün bäri fezai mejazide bolan gürrüň. Hawa. E, şu gün näme ahun molla bilen gürrüňdeş bolduk. Mühendis dost oglanlar bar bilakara, hususan garaçylar. Şol ýanky geçen düşenme e, Hacı ahun Ustad Kemali şol mejme fekide bir gürrüň bolupdyr. Seň tarapyňdan-da şo gürrüňde mende-de bar diýdiň Hajy agam Kemalyda şony zebt etdim diýdi şo ýaňky taammiýetiň gürrüňdi Hajy agam. Ha boldy boldy hawa. Indi şony biz beter konçka bolupdyk şon şondan bäri asan beter oglanlaň özi dos oglanlar bilen hatda şunuň özi birnäçe ahun molla bilen gürrüňdeş bolduk şony. Şony islegmi sen indi inşallah sen şony bir fezaý mejazyda Bize bir neme edip berseňiz ses zat bar diýdiň. Men agşamda Hajy Nebidiň de laýwynda aýtdym inşallah. O da tagaz etdim. O da çeşim diýdi. Indi şoň üstünden Hajy ahun biz inşallah kän netijä ýetjek ýa. Indi siz kyn kyn görme ha. Biriňiz ýalyn alýaňyz inşallah. Kyn görme. Ýa dogry aýtýaň. Kemali ýalan alýar. Indi bilmedik de inşallah. Bize şony biz konçka şoňa. Ýok bolar inşallah wede Elhamdülillah ol minde meň ýanymda bar. Şol Mejmei Fykhy Türkmensährada biz şu aýy, gyrky, ýüzi, ýyly dogrymy ýa dogry däl diýip oturyşdyk. Şoda dek bolan netije dört zadyň üstünde gürrüň boldy. Bir, sogap bagyşlamaklyk bolýamy? Hemme kişi bolýar diýip durduk. Gürrüň ýokdy muň hakynda. Hiç kimiň yhtilafy ýokdy. Ikilenjiden, aýada näçe barmaly? Aýada bir barmaly. Ýöne bir adam gürrüň berjek bolsa, ulama ahun molla barjak bolsa baramaly. Şuň hökmüni üýtgetdiler şeýle. Aýada näçe barjak bolsaň baramaly, talap kyn bolmasa bolýar diýdiler. Bolan bähs bu däl, fetwany üýtgetdiler. Üçlenjiden, sadaka ölä bermek dogry, zyýafat bermek dogry däl diýdiler. Şonda düşündirmänjek fetwa zady. Sadaka näme, zyýafat näme? Sadaka diýenleri ýetim, garyp, gata daş-töweregiňe eltip bermelilen. Şoňa sadaka diýerler diýdiler. Zyýafat diýerler. Aýy, gyrky, ýüzi, ýyly ýa fark etmeýär. Milleti çagyryp, ölä sadaka berjek diýseň, şoňa zyýafat diýerler diýdiler. Şo-da bolan gürrüň şo. Fetwada şony hiç millete açyklamadylar. Sadaka bermek dogry, zyýafat bermek dogry däl. Millet näbilýär ony? Ondan soňra dördünjiden-de, aý aşa aýy, gyrky ýüzden iýmek dogrumy ýa dogry dälmi? Dogry däligi belli boldy. Şony beýlesini beýlesini degişdirip baran külen, aý, aýy, gyrky, ýüzüni Hätmin şu günle bermeseň bolmaýar diýýän etigap bolmasa dogry däl diýip fetwa sadyr etdiler. Men şeý diýýän, şo ýazan fetwaýy ki, şu Mejlis Fykhy Türkmenistanda şoda ýazdylar, soram bana şuny paýladylar millete, şoň dört bölek gürrüňdi, üç böleginde şola hyýanat etdiler, aldadylar milleti, milliardha milliardha tümende şuňa türkmen halsyz zerer gelip dur, men şo zadyny şola aýtýan, şo film meň ýanymda bar, men ýene ýedi gün sabyr etjek inşallah. Hajygeldi ahun Kemali tagdyrdan, Akbar ahun Guranpur tagdyrdan, Niknahar tagdyrdan, Guranberdi ahun Awun tagdyrdan, ol ol okan şo zada bardylar, şuňa imza edip durdylar şola. Men aýtýan şola şuň hakynda fetwany üýtgetdiler diýen. Men ýalançy bolsam, meň ne kitabyma ynanyň, ne sözüme ynanyň, hiç zadyma ynanyp ýörmäň agajam. Fakat şo fetwany getirsinle, filmi bar, dagyk film berdar etdiler. Bizde filmi ýok. Men fakat sesini dert etdim, soň teswirgüzary etdim. Getirsinle şo filmi, orta getirsinle. Men kitabyma jogap berjek bolup ýörmesinle. Men bilmeýän gürrüňlerime jogap berjek bolup ýörmeli. Aga sen munazir çekdi bolup ýörmesinde. Fakat şu filmi getirsinle, men ýalançymy, galan zatlara el çekiň. Men aýtýan, men dogry aýtýan. Ştada o türkmen ili arada bir zady belli etmelide. Men şat ulakan aladam näme? Men Alla tagala diýsek zähmet çekipýän. Şu zähmet çekmekligimde men iki zat maňa beter möhüm. Beter şuňa aladam bar, şuňa jandan geçer men. Biri alyp barýan ýolumyň haklygyny sabyt etýän, Bir-de alyp barýan ýolumda özümde niýetimiň haklygyny sabyt etýän, aldamaýanlygymy, hyýanat etmeýänligimi. Siz türkmen iliň boýnunda şy galypdyr. Haýsy ahun şu alyp barýan ýoluňyza, haýsy ahun hak aýtýar, haýsy ahun şu haka amal-da etýär. Şuny biz bilmeli. Sen şu wagt eger barahym, sen şu maňa şägirt-da, biz dos-oglan gezip ýörüs. Şeýdýän, sen şol gelip rurat kefiňi aýdyp durdyň, açyk gürrüň. Emma şu wagt şuny sen maňa adam edipdirsiň. Eger şu fetwa ýalňyş çyksa, men şu filmi gaty bir izleden bolsam, öwladyňy kesen bolsam Dawutjan, Sen Amanlahun tüf seň ýüzüňe diýip, öwla meň ýüzümi gözläp bermäň. Indi şol ulakal tagta elekin şo zady otyrla, fetwa berdile, şondan haýyşym şi, getirsinle, men ýalňyşýanmy, aldapdyrynmy, kök etsinle. Kök edip-de başarmadylar, kök etmesele inşallah aňyrsy ýedi gün, men goýýan inşallah. Şoň awwaldan ahyra bolan zady men goýup bereýin inşallah. Adamyň bir Başga ulakal näme? mesele. Halal, halal haramyň gürrüňi. Şony sen 7 günde diýme. Indi biz Ussat Kemalydan tagaza etdik agşam Nebitjanyň laýbyndan. Şu bir beter ulukana biz ýani beter konçka şoňa ýani jawan oglanlaň özi bir ulukan mesele indi. Indi senä goýjak diýdiň indi Ussat Kemalyda inşallah goýjak diýdi. Bilahar bir ýylan meseleleri içinde berekella. O da ulukan meseleleri üçin logman gürrüňi. Logmaň halal bolmasa, bir aradaýmy sen, müň bir aradaý tutar sen. Kabul bolmaýar. Namazyň kabul däl. Aradam-da kabul däl, hajyň-da kabul däl. Men aýtýan o-da, türkmen iliniň çaşmaklaryna sebäp biziň logmamyz dogry däl, gardaş. Ol indi Reba geldi, Derset geldi, Wam geldi, Şuraýy ýer geldi, Gördüz geldi, olardan başga, aga şu biziň aramyzda şu togap diýlip duran zatlar bar-a, ämin nämin kabul bolsun, aga şular dogry däl, açyk aýdaýyn. Men şondan üçin türkmen ili harap bolup barýar diýýän. Indi-de, äşgär, men beter kelläm gyzdyryp oturmaýyn, sözümi ajy edip durmaýyn. Şo tagtyrdan siz kagaza ediň. Külli türkmen sara isläň agajan. Şu wagt şolar bir tarap biz bir tarap dämi? Şu meselede meň ýalanym çykardylla. Ha goý he? Näme? Ýa inşallah tagaza etdik men Hajy Nebit inşallah peýgir boljak inşallah biz bilahara haka ýetmeli Hajy agam. Bi biz arazamyzdan peýda ýok ýa harama mubtela boljak bolsak ulukan mesele bi. Bütün türkmen sarawada hemmejiginiň boýnuna aga şu meselede men ýalan aldam sabyt etdille men hiç zadam ynam edip bermem. Şol getiriň şolary tagaza ediň. Şo film orta getirildi, millete kök etildi, näme näme inşallah belli bolar. Hepsi anlatalım. Biz garaşdyk Allah'ın inşallah. Bolýar musulman dogan bolýar. Allah ýar. Selamun aleyküm. Bolýar.